Kakalar barada goşgy. Eje hakda ýazylypdy kän goşgy, Ýazylyp ýör, ýene-de kän ýazylar. Ýöne kaka hakda ýazylanok kän. Nädip beýle pese gaçdy kakalar? Hawa, ýok diýjek däl, ene mukaddes. Sylamaly, ejeleri söýmeli. Ýöne diňe ejeleri däl, eýsem, kakalarymyza-da sag bol diýmeli. Eje ak süýt berdi, hem mähir berdi. Ýöne kakamyzam şonça söýendir, eje gije ýatman hüwdülän bolsa, kaka gijelerine gala bolandyr. Kaka bolmak ýeňil-ýelpaý däl ahyr, hem mähirli, hem gazaply bolmaly, çaga terbiýesi näzik mesele, kä sögüp, kä söýüp, öwsüp durmaly. Eje ekläp-saklap, goşmaly sana, Kaka galan işi boýnuna alýar, Ogly haýsy ýolda, geljegi niçik, Dost-ýary kim, baryn bilmeli bolýar. Eje hakda kän ýazylýar goşgular, Kaka hakda köp ýazmaga hajat ýok, Diňe kakaň üçin gowy ogul bol, Kaka şondan başga kän zat islänok.